Zebur 24. Hudaýyň kömegi, rehimdarlygy we bagyşlamagy üçin doga-dileg. Dawudyň mezmury. Ýa Reb, men köňlümi Saňa göge göterýän. Eý, Hudaýym, men Saňa bil baglaýan. Men utanja galmaýyn. Duşmanlarym menden üstün çykmasyn. Saňa intizarlar galmasyn utanja, Nähak ýere hyýanat edýänler galsyn utanja. Ýa Reb, maňa salgy ber Öz ýollaryňy hem-de öwret maňa ýodalaryňy. Meni hakykatyňda ýöret hem maňa öwret, çünki meni halas edýän Hudaý Sen, men uzakly gün Saňa intizardyryn. Ýa Reb, ýadyňa sal merhemetdir sadyk söýgiňi, çünki olar bardyr gadymdan bäri. Ýatlama Sen ýaşlyk günälerimi hem-de bitabynlyk ýollarymy. Ýa Reb, sadyk söýgiňe görä, Öz ýagşylygyň hatyrasyna ýada sal meni. Reb ýagşy hem-de dogrudyr, Ol günäkärlere Öz ýoluny öwredýär. Dogry ýola gönükdirýär göwni pesleri, Öz ýoluny pespänlere öwredýär. Onuň ähtiniň düzgünlerini saklaýanlara söýgi bilen sadyklykdyr Rebbiň ähli ýollary. Ýa Reb, Öz adyň hatyrasyna bagyşla Sen meniň etmişlerimi, çünki uludyr olar. Rebden gorkýan ynsan bar bolsa, Reb oňa öwreder saýlamaly ýoluny. Ol ýaşajakdyr bolellikde ýeri miras alar onuň zürýady. Reb Öz niýetini Ondan gorkýanlara aýan eýleýär, Ol olara Öz ähtini bildirýär. Gözlerim mydama Rebbe garap dur, çünki Ol aýaklarymy tordan çykarar. Maňa öwrül-de, merhemete eýle, çünki men ýalňyz, ezýetlidirin. Ýüregimiň gaýgy-hasraty artdy. Jebir-jepalarymdan halas et meni. Muşakgatym bilen yzyma seret hem-de meniň ähli günälerimi öt. Gör sen köpdügini duşmanlarymyň, olar güýçli ýigrenç bilen ýigrenýär meni. Janymy gora-da halas et meni, Utanmaýyn, çünki pena edindim Seni. Kämillikdir dogrulyk meni gorasyn, çünki men Saňa intizardyryn. Eý, Hudaý, ysraýyl halkyny ähli muşakgatlardan Sen halas eýle.